Ýedar kaňy bozulursyň, başga milletden öýlenseň, eneň ataň ýat bolar, daş ýerlerden öýlenseň. Çağlaryň gözü gök bolar, burnu süýnmek bolar, işiň ýuwunmak bolar, orsgyny öýlenseň. Şyňyrdar gulak halka, tans eder böke-böke, bolarsyň eke üke, özök gyýda öýlenseň. Kelläň ýary gulakdyr, bir ýos ýogyn bilekdir, bar iýjegiň balykdyr, galpak gyýda öýlenseň. Işe tursaň bile gopar, müdama gün ýa gapar, ýandagyňam bile çapar, gazak gyýda öýlenseň. Kelläň meňzär işany, kuwat bersin duşany, balagyň meňzär peşana, owgan gyýda öýlenseň. Mudam işdip ylgarsyň, suw içinde baýnarsyň, alawaýyndan dynarsyň, kara gyýda öýlenseň. Diýeniň durmaz ýadynda, gül tapdyrmaz adynda, gözü kişiniň zadynda täzik gyýda öýlenseň. Bezener onky müçäni, lezzetli geçirýän giýjäni, maňlaýyňa basýa toşgany, hindi gyýda öýlenseň. Gidip getirseň daşdan, tapdyrmaz gelseň işden, dynarsyň göwher düşden, çeşen gyýda öýlenseň. Gidip ýör hatar, isleseň gelip ýeter, ekelenim arzan satar, tatar gyýda öýlenseň. Baryn ýazan hak bolar, gep hurrundan dok bolar, diňe dişi ak bolar, neger gyýda öýlenseň. Aýdanlaryň bary ýatdyr, süýüp almak muratdyr, bar görjegiň bir zatdyr, haýsy milletden öýlenseň. Şahyr gellendir dile, gezersiň güle-güle, goşulyp gidersiň ýyle, öz ýylyňdan öýlenseň.